Döwlet mediýasy we hökümetçi elektron neşirler Aşgabatda 534 sany täze Toyota Corolla kysymly taksi awtoularyň ilata hyzmat edip başlanyny habar berýär. Yarım resmi metbuat sürüşlerine görä ýa-ni ýakynda ýurdun welayatlaryna da döwrebap taksiler paýlandy. Adatlyk radiosynyň habarçylary bu habarlaryň jekme-jekligine öwrenli. Paýtagtda ozal hereket edýän köne taksiler sewit merkezlerine bölünip berildi. Ýöne döwlet metbuaty bu maglumaty agdamaýar. Yerli habarçylarymyzyň seljeren maglumatlaryna görä 300den gowrak Hyundai Elantra kysymly köne taksi awtoulary sewitlere paýlanyp berildi. Türkmen Awtoulaglar agentliginiň yerli kärhanalaryna gelip gowşan köne taksiler tehnik taýdan gurut däl hasaplanýar. Lewan Polatna habarçymyz 26 fevralda Türkmenabad şäherine Aşgabatdan 100 oloy köne taksi ulagynyň getirilendigini habar berýär. Ulaglary sürüjüleriň öýleri öz çykdyjylaryň hasabyna sürüp getiripdirler. Getirilen ulaglardan 10 sanyny ýolda bozulypdyr. Bozulan ulaglar süýredilip getirilipdir. Yerli sürüjülere görä Türkmen Awtoulaglar agentliginiň Türkmenabad şäherine 15-nji awtoparky taksi sürüjülerinden getirilen köne ulaglaryň käbir şaýlaryny öz harajatlarynyň hasabyna täzelemegi talap edýär. Sürüjüler öz hasabyna 4 tekeri akkumulýator we çalgy ýagyny çalışmaly. Tekerleriň her biri 600 manat, 4 teker 2400 manat, çalgy ýagy 800 manat goşmaça filtrler üçin hem çykdy jetmeli diýip yerli sürüjüler aýdýarlar. Täze gowşan taksiler üçin sürüjüler umuman 4000 manat töwereg çykdy jetmeli bolýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçysy mundan azal 28 fevralda Aşgabatdan Lewapol aýatyna gelip gowşan köne ulaglar barada habar beripdi. Aşgabatdan sewitleri ýerilen taksiler 2010-2017 ýyllar aralygyna zawodda öndürilen Toyota Corolla ýa-da Hyundai Elantra kysymly awtoulaglar bolup 100 töwereg köne ulag Balkan welaýatynyň awtoparklaryna da bölünip berildi. Hökümetçi elektron neşirlere görä Türkmen Awtoulaglar agentliginiň sewit kärhanalaryna 334 sany döwrebap taksi awtoulagy ýerildi. Olaryň 50-si Ahal welaýatyna, 34-si Balkan welaýatyna, 85 sany Lewap welaýatyna, 80 sany Daşowut welaýatyna we 85 sany Mar welaýatyna bölünip berilipdir. Ýöne sewitlerdäki awtoparklaryň işgärleri we taksi sürüjüleri täze getirilen awtoulaglaryň arasyna tehnik taýdan gurut däl ulaglaryň köpdigini aýdýarlar. Lewan Polatna azatlygyň habarçysy bilen guruldaş bolan sürüjüler Türkmenabad şäherine gelip gowşan taksileriň arasyna akkumulýatory gutoran ýa-da hereketlendirjisi hatardan çykan awtoulaglaryň köpdigini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 1-nji martda Aşgabatyň awtoparklaryna paýlanyp berilen ak renkli taksi ulaglaryny görkezdi. Täze ulaglaryň aýnasyna prezidentiň sowgady diýilip ýazylypdyr. Watan habarlary gepleşigi vilayatlary berilen taksi awtoulaglaryny agdamady.